Durmuşun käbir pursatlaryny zenanlarsız gözegine getirmek asla mümkün däl. Meselem olarsa sevgi, mehr bolmazdy. Olarsız kaharlar, naharlar olmaz. Olarsız gözellik bolmazdy. Olarsız öýde gopun, sowgun bolmazdy. Ojagymyzyň abatlygy olar bilen berkdir. Olar dünýämiziň nury. Bagty zenanlarsız gurmak mümkin däl. Zenanlar ömrümizin gelşigi. Çağı gülýän wagty has süýji. Ol gülküýniň açaram zenanlamyzadyr. Dünýäni päkide saklap bolmazdy. Egerde olar bolmasa. Biz olara eji diýmäge uğraşypdyr. Otly tamdyrdan çörek alyp çykmakda bolsa, olar kynçylyk görenoklar. Dünýäni gözellik halas edýär. Gözelligi diňe dinanlar döretip bilýär. Dünýäniň gözelligini göreýin diýseňiz, dünýäsi gözel zenany söý. Siziň bilen biziň ömrümiz ýagty. Siziň bilen tapdyk egsilmez takty. Durmuşyň şart wagty, ýa gamgyn wagty, onu deň paýlaşar wefa zenanlar. Dinlemejek bolan sözüň dinleder, gaharyňy duýsa için hümleder. Bir cümlesi bilen derdin ýeňleder. Şirin sözli, dili sifa denanlar. Ojagymyzda bagtyň sazyny çalyp, ykbaly ýaz edip, ýylgyryp gülüp. Ýaşaň, ak geljege güwämiz bolup, siziň bilen dünýä sapa denanlar.